gelecek B kuşakları da şuların gelecekte nähili ýagdaýda boljaklary. Şimdi ýurdun daşına 20 ýaşdan ta 50 ýaşa çeli ýurdun daşynda. Şimdi bular baryp ýurtdy şu daşa okap ýörler. Okuwyny gutardykdan soňra ýurda 5 ýyldan 6 ýyldan girjekler. Näme iş etjekler bular? Baryp näme iş etjekler? Nähili öýlenjekler? Nähili bir maşgala gurjaklar? Bular ulu bir alada bolupdy şu waşy ýaşlaryň Z kuşagy öňünde de. Şulara bir ýol göstermemiz gerek de, şulara bir gözüni açmamız gerek. Şular şu an öz kakalary, öz atalary şularyň öz jaýlaryny dolup gurup gutaran nokta. Jaýlaryny hele şu jaýlaryny urýandyrmak üçin aljakdyr. Herkes öz ýerinde ogluny öýlendirjek. Ol öýlenmeli çağa soň näme etmeli? Öz öýüni guraýynça, bilen 45 50 ýaşajakda öýüni gurup gutaraýynça bir jaý gurmak üçin 20-25 ýyl gerek. Oňa çel ömrü gutarýar. Oňa çel oňyň ýerinden ogly ýetişýär. Buna nähili bir ýaşlara bir yol göstermemiz gerek de. Şimdi bizim özümizde bolup geçen wakalar da